Bir muallim özüniň birinji synpdaky okuwçylaryna aýdýardy. Ertel täzil bayramçylygy hemmäňe öz halaýan kinolardaky, multfilmlerdaky gahrymanlaryny keşbine geýinip gelin diýär. Okuwçylaryň her haýsy öz halaýan gahrymanyny eşigine gelýär. Birisi Supermanyň eşigine, biri Çylabek Babaň eşigine, biri Batmanyň eşigine gelýär. Gaýjagazlarymyz oluşkan eşigine, garpamyzyň eşigine gelip gelýär. Birden gapydan bir gaýjaga diýer, hemmesi bu gaýry bolup isimden gülýär diýär. Sebäbi gaýjagaň geýkelen eşikleri özüne uly bolýan kostyum, ýere süýrenip duran jarlar, 42-nji razmerde ullakan koguş. Buň ýany muallim mat sorýar diýär, sen haýsy gahrymanyň eşigine eýdin diýip. Bu gaýjaga adam aýdýar, kakamy diýip jogap berýär. Ýa-da bir oglanjyk gelýär. Bu oglanjygyň üstüne hasam gülýär. Ýöne bu oglanjykdan soraman geregi ýokdy hiç ýeri. Sebäbi bu oglanjyk aýal maşgalaň eşigine gelýär. Beý diýmeklik, çağlar üçin her bir adam üçin durmuşdaky iň esas gahrymanyny ejemiz we kakymyzdyr.